Türkmenistanda doların gara bagdardaki narxy yeni belli bir derejede arzanlap, durnuksuzlygyny saklayan mahala Aşgabatda adyk we senaat haritleriniň bahalary gymmatlaýar. Munyň bilen bir wagtda subsidiýalenen adyk önümleriniň ilaty öz wagtynda paýlanmagy bilen bagly problemalar saklanyp galýar. Aşgabatyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna adyk paýlary awgustyň 3-nji 10 günlüginden bäri berilmeýän mahala käbir paýtagtlary çüren tok butlary paýlandy. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. 16 sentýabrda paýtagtyň Gara Badarynda 1 dollaryň alış çalış bahasy 28 manat 50 teňe çenli arzanlady. Geçen hepdeniň ahirinde Gara Badar söwdegärleri 1 dollary 30 manatdan satyn alyp 30 manat 40 teňeden satýardylar. Ýatlasak 10 gün çemesi ozal dollaryň Gara Badar bahasy ýurduň dürli künjeklerinde şolsanda Mary we Türkmenmaşy şäherlerinde 22 manada çenli aşaklady. Mundan ozal ýurduň Gara Badarlarynda 1 dollar 34 manat töwereklerinde bahalanýardy. Habarçymyzyň maglumatyna görä dollaryň Gara Badar narhynyň 28 manada çenli aşaklamagy dollar bilen gymmatlanan adyklaryň arzanlamagyna getirmeýär. Muňa derek adyk we senaat haritleriniň bahalary öňküsinden de gymmatlaýar. 1 kilogram käşiriň bahasy 12 manada ýetdi. Bir hepde ozal onuň bahasy 5 manatdy. İçimlik suwlar 8-10 manatdan, arçalyk atly su 13 manatdan bahalanýar. Gadagsanda öndürilen granum atly unyň 5 kilogramy 105 manada ýetdi diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy 16 sentýabrda habarçymyza beren maglumatynda ýurtda ortaça pensiýa hakynyň 600 manatdygyny ýöne 200 manat pensiýa alýan raýatlaryň bardygyny hem ýatlatdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış çalış bahasyny 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri 3,5 manatlygynda saklaýan mahaly valutanyň Gara Badarynda dollaryň bahasy bir näçe ýyl bäri durnuksuz bolmagynda galýar. Apreliň 1-nji 10 günlüginde dollaryň manada bolan gatnaşygy rekord derejäge ýetip 1 dollar 41 manada çenli ýokarlanypdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýurduň Merkezi Banky 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan başlap dollaryň resmi söwdasyny gadagan etdi. Bu gadagançylygyň ýygy süre ýurtda valutanyň Gara Badary emele geldi. Bu aralykda paýtagtyň badarlarynda adyk we senaat haritleriniň bahalary gymmatlaýan mahaly subsidiýalenen adyk önümleriniň ilaty öz wagtynda paýlanmagy bilen bagly problemalar saklanyp galýar. Aşgabatyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna adyk paýlary soňky gedek 21-nji awgustda eltilip berilen bolsa, käbir paýtagtlary çüren tok butlary paýlandy. Soňky hepdelerde käbir etrapçylarda adyk paýlaryny öýleri eltip bermek işlerini gaýtadan ýola goýdular. Şäheriň 10-njy etrapçysynyň ýaşaýjylaryna çürük tok butlarynyň paýlanmagy bilen bagly köp waka boldy. Olaryň gaty yaramaz porsa isi bar. 11-nji etrapçyda bolsa ilaty tok butlaryna derek öňleri bitin berilen toğun indi ýarysy paýlandy diýip Sewitin ýaşaýjysy anonimlik şertinde 16 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz subsidiýalenen adyk önümleriniň az getirilýändigi sebäpli onuň üstünde ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä şeýle wakalaryň biri 14 sentýabrda Parahat 3 etrapçysynda boldy. Bellesek häkimetleriň adyk nowbatlaryny görer gözden gizlemek maksady bilen subsidiýalenen adyk önümlerini adamlaryň öýlerine paýlamak boýunça may aýynda girden düzgüni bilen bagly bökdünçlükler saklanyp galýar. Häkimetler 6 sentýabrda adyk paýlarynyň mundan beýlek aýda diňe bir gezek paýlanjakdygyny ma'lum etdi. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagt ýaşaýjylar subsidiýalenen adyk önümleriniň 27 sentýabrda belleniljek garaşsyzlyk gününden soň doly ýatyrylmak ähtimallygynyň hem alady edýärler. Türkmen häkimetleri döwlet dukanlaryndaky adyk üçünçiligi bilen bagly bökdünçlükler barada dymýarlar. Adatlyň bu baradaky soraklaryna hem jogap bermeýärler.